Ildeşler ýene adatdaky hak-hukuk kanunlarymyz gepleşigimize dewam edýäs. Ýene hemişeki ýaly gepleşigimize başlamazdan öň bir sany sorag bilen başlaýas. Bugünki soramyz kanunmy ýa-da buýruk? Ine ýurtuň içinde bilýäňiz haýsy edara edara bolsun, bilim alýan ýerler bolsun ýa-da ýol hereketleri, ine gaýyş, gaýyşnikler diýýärler, şular bolsun, niresi bolsa bolsun, ýaşulunyň buýrugy diýen bir söz bar bizleriň ýurtuň içinde. Nirä garasaň ýaşulunyň buýrugy. Ine şuňa mysal getirip azja şu ýerde bir sany wideo goýýas. Ine HSM kanalymyzda goýuldy şu wideo. Şuny göreli, soň şunuň bilen dewam ederis. Обратите внимание на президентский Мерседес. Он белого цвета. За два года в поле президента я впервые э, вижу такое. Но вы знаете, любовь туркменского народа к белому цвету. Гурбангулы Меликоглыевич считает, что белый цвет – это цвет чистоты, поэтому весь Ашхабад в белом цвете. Здесь белые мраморные здания, ну и, соответственно, президентский кортеж тоже в чистом белом цвете. Такие вот нюансы. Гурбангулы Меликоглыевич провожает э, президента. Посмотрите, он не уходит до самого конца. И также он ждет, пока место покинут члены официальных делегаций под сопровождение роты э, мотоциклистов. Ну, как я и говорил, весь кортеж белого цвета. Красиво выглядит, согласитесь, необычно. Ine ildeşler, gördüňiz ine şurada, ine şulam bir öz aklyna gelen bir buýruk bilen bolan zat ine şu. Nämemiş? Türkmenistanyň hemme ýerinde ak awtoulag gullanmaly. Ýagny kanunda hiç bir maddasynda ýazylan ýeri ýok şunuň. Şunuň ýaly zat ýok. Ine bulam buýruk bilen bolan zatlar. Ine bular ine şu ýerde halk ine şularyň romantiçeskiý fantaziýalary bilenmi ýol ýürmeli ýagny ýaşamaly. Şu ýerde ine ýazylan Belyý znak svet çistoty diýip ýazylan aýdylýar şu ýerde. Şo ýaňky žurnalist gazak žurnalist şu zady aýdyp geçýär. Türkmenistanyň diýe prezidentiniň korteži geldi diýe, ulam diýe ak reňkde diýe, ulam diýe znak çistoty diýdi. Belyý svet znak çistoty diýdi. Indi şu ýerde ine näme bu? Bir gün gije uklady, ir bilenem düşüne girdi, ine ak reňkde bolmaly diýip, turdy dany öz aklyna gelip buýruk çykardy. Ine şu şunuň bilen näçem bir ildeşlerimiz maşynlaryny, ýagny awtoulaglaryny boýamaly boldy. Köp nämeler, çykdajylar boldy däl şu wagt. Şu döwürde häzirem bar ine şu ak awtoulag kullanmaly diýip. Ine şunuň ýaly buýruklar. Muňa köp zatlary mysal edip getirsek bolýar. Mysal üçin ine zenan maşgalalaryň awtoulag kullanmaly däl, ýagny prawa okamaly däl diýen buýrugy bar. Soň ýene mysal üçin ine garaşsyzlyk günümiz garaşsyzlyk günümiz gününi değiştirdiler. Näme? Garaşsyzlyk günümizi sentýabryň 27-sine aldylar. Ine şulam bularyň buýrugy bilen, ýagny näme bilen däl. Kanunda ýok munuň ýaly zat. Soňam ine ýurtuň içinde internetiň ýoklugy. Meselä, haýsy okuw edar nämeleri, okuw berýän institutlar, fakultetler, nämesi, haýsy okuw bilim berýän ýerlere garasaňyz interneti ýagny interneti ýasakladylar. Bütün Türkmenistanda ýasaklandy aslynda. Ine şu ýerde azda bir sany surat goýýas. Şu ýerde men okapam geçin. Şu ýerde ine türkleriň e, Google'dan tapdym şuny. Ine diýär Türkmenistanda neden internet ýok diýär. Ülkede ýeni internet ýasasıyla halky hükümete garşy çykmaýa teşwik eden savaş propagandasy ýapan, yrkçy we nefret içeren söylemleriň internetde ýer almasy-da ýasaklandy diýýär. Ine bulam buýruk, buýruk bilen edilen zat. Nämemiş? Ýaşulunyň buýrugy. Aslynda ýaşuly dedigiň kim? Ýaşuly dedigiň prezident. Prezident kim? Halkyň hyzmatkäri. Ýagny ine şu ýerde 25-nji maddany okaýyn, deşler. Türkmenistanyň 25-nji maddasynda Konstitusiýasynda Türkmenistanda adamyň we raýatyň hukuklary we azatlyklary halkara hukugyň umumy ykrar edilen kadalaryna laýyklykda ykrar edilýär hem-de şu Konstitusiýa we kanunlar bilen kepillendirýär diýýär. Ýagny halkara umumy ykrar edilýär diýýär kadalaryna diýýär laýyklykda kanunlara. Ýöne ine şu ýerde indi hazir men Bütindünýä ynsan haklary kanunyny okajak. Ine şu ýerde ine bular şu 25-nji maddany bozup oturanlar. Ine şu insan haklary ine ýa okaýyn. 19-njy maddasy. Her bir adamyň ynam ygtykatlaryny azatlygyna we olaryň erkin beýan edilmegine hukugy bar. Bu hukuk öz ynam ygtykatlaryny bökdençsiz eýermek azatlygyny we maglumatlary we pikirleri islendik serişdeler arkaly we döwlet serhetlerine garamazdan gözlemek, almak, ýaýratmak azatlygy öz içinde alýar. Ine, şu ýerde, ine, 2020-nji ýylda, 2019, 2020-nji ýylda halk aýaklanyp, ýagny söz azatlygyny kullanyp başlady. Ekrana çykyp, özleriniň Türkmenistan içinde bolup duran, ýaşaýan zatlaryny aýdyp başladylar. Ine şuny, şu sebäpden interneti kesdiler. Ýagny okuw ýerlerinde hem hiç bir ýerde internet ýok. Aslynda, aslynda her bir adamyň internet bile, internetden peýdalanyp üpjün etmäge aslynda döwletiň haky bar. Ýöne bular interneti kesdiler öz bähbitleri üçin. Ine, köp zat mysal edip alýas istedim. Hazir sözi Arslan ildeşimize berem, olaram aýdyp geçsin. Aýtjak zatlary bor. Sag boluň Umyda hanym, salam ildeşler. Umyda hanym sag boluň çagranyňyz üçin. O gaty köp zatlar aýdyp geçdiňiz. Başdaky aýtjak aýdyp geçen zatlaryňyza biraz koşjaklarymam bardy köpüsi ýatdanam çykdy diýen tek boldy. Indi başdan neme-de baş ak reňk diýdiňiz, ýaňky izin neme diýdi-de, bu ýerde ýaňky kazak kim žurnalist hem aýdady, ak sweet diýdi, çistota diýdi. Znak çistoty diýdi-de, tamam. Znak çistoty bolsa bu ýaňky ak reňkde. Indi çistotanyň izindenem saglyk geledi-de. Demek bu ýerde ýene-de şuň ýaly bir neme berjek boladylar-da. Aşgabat ak, Türkmenistan ak diýen manyýa getirjek boladylar şo bilen. Yzyndanam hemme ýer çiste, ter-temiz bolsa, dejek boladylar ki, halkyň saglygy hem ýerinde, hemme zady ýerinde dejek bolýarlar-da bular. Bular şonuň ýaly propagandalar edilýär ýaňkynyň yzyndan. Ýaňky döwlet derejesindäki adamlar başga ýurtlaram ýaňky ak reňkli zady, ýaňky çistota diýen sözleri alyp düşünen wagtlar bular şoň ýaly taraplaryna düşünýärler-de. Aslynda ýaňky bizdäki ak reňki edilişi Sapar aga hem aýdyp geçdi, ýadyňyzda bolsa ildeşler. Bular ak reňki neme üçin diýdi. Ýaňky halkyň gaharymy, gazabynymy, ýaňky neme otrisatilnyý ýaňky tepki berişini, şonuň ýaly taraplaryny ölçep görmek üçin şonuň ýaly kanunlar, dildäki kanunlary çykarýarlar-da, ýöredýärler. Indi bu taýda dildäki ýaňky Umyda hanym gaty gowy zat aýdyp geçdiňiz-de, dildäki ýaşulynyň kanuny aýt Neme, ýaşulynyň buýrugy diýip şuň ýaly sözler özümizem gaty köp dogry geldik. Iň köp dogry gelen ýerlerimizem ýaňky şa neme ýolda maşyn sürüp zat eden wagtymyz köp dogry geldi-de. Gaýşnikler zatlar äý ýaşulynyň buýrugy zat diýip. Indi serediň bu taýda eger-de ýaşulynyň buýrugy bolsa ilki bilen bu zat kanun çykaryjy organlar barda, şolar tarapyndan çykaryp, tassyklanyp, ýaňky karar alnyp, halkyňam bilgisine ýaýradylyp, ýaňky telewideniýasynda döwletiňde, goşa dyrnak içinde Türkmenistanda döwlet, şolaryň telewideniýasynda halka ýetirilip, ondan soň halk razy bolsa, bu zatlar şoň ýaly karar işlemeli-dä, hukuky döwlet ýurtda, konstitusiýa işleýän ýurtlarda. Bizde ýok aldylarmy näme kim ýaşulynyň buýrugy onuň ýaňky keýpine görä ak reňk bar eken. Onuň keýpine görä ýaňky interneti kysa oturypdyrlar bizde. Ondan soňra ýene neme ýatlama güller bardyr. Meselem Gökdepäniň ýatlama günlerini olary aýyrdylar ýa-da ýaňky Garaşsyzlyk güni değiştirdiler bular üýtgetdiler-de. Garaz, köpüsi şunuň ýaly ýaşulynyň buýrugy bilen diýýärler-de. Indi häzir bize aýtjak bolarlar-da, bular ýaşulyýa dil ýetirdi, ýene bir zat diýdi diýip. Ýok, biz ýaşulyňyzda siziň oba bize saýlamadyk. Bizi 2 million bolup Türkiýede ýurt daşynda bolduk bizler. Menä hiç bir ýerde baryp prezident saýlawyna gatnaşam ýok. Ony açyk bilýär hemme kimem, belläbem geçeýin şu taýdan. Garaz diýjek bolup oturanym Ýaňky bular prezidenti näme diýdiler aly 74-nji maddanyň ikinji bendinden bir ýerlerinde okapdym-da. Şu 74 bolmaly ýalňyşmasam oba şo ýerde ýaňky prezidentiň de at abraýyny we mertebesini koramaly ýene bir zatlar bir zatlar diýip geçedi-de ildeşler. Hany prezidentiň adyny at abraýyny gorajak bolsaňyzlar siz bu taýda ýaşulynyň buýrugy diýip Onuň mertebesini ýa at-abraýyny düşüreňizoklarmy? Bu taýda onuň adyny ulanyp diýjek boltanym siziň ýaňky arkadagyňyzmy prezidentiňiziň şonuň adyny her ýerde ulanaduran atmy o? Şonuň ýaly wezipedeki adammy olar? Ýa şonuň ýaly düşük derejedeki adammy-da? Diýjek bolup oturanym, o at-abraýyny ýene men gorap oturan ýaly bolup görünmesin dogrusy-da ildeşler. Aslynda özleri ýazyp, özleri bozup ýaňky gerekli ýerde ulanadyran adamdygyny ýaňky özleri subut edip otyr diýjek bolup oturman-da. Ýagny 2 ýyl, 3 ýyl mundan öňem aýdyp geçdiler, sahnanyň Sahyna bu diýip, kukla diýip, hakykatdan hem bular şu taýda hem, ýaňky her ýerde ýaşulynyň buýrugy o diýip, bu adamyň kukla derejesinde ulanyp ýörütranlygyny subut edip otyrlar, oturyp düşünip görseler. Şonuň ýalyrak Umyda hanym bu taýa goşjak zatlarym, ýaňky interneti gysýarlar-da bizde, bu hakykatdan hem Ýaňky 2019 ýigrimeden soň halkymyz aýaklanyp başlaýansoň ýurduň içinde hem massowy interneti gysyp bilgilerden hemme zatdan uzaklaşdyryp başladylar. Indi serediň eger döwlet döwlet derejesinde öz funksiýasyny ýerine ýetirýän bir hakyky döwlet bolsa hiç haçanam öz halkyndan bilgini kesmeýär. O Bizde 30 ýyllap bilgiden kesilip gelen oturypmyz. Bir sagat meselem-de bilim kesilse oňa jenaýat bildiriledi. Bir sagadyna. Biz 30 ýyldyr bir bilgiden kesilip gelen oturypmyz. Özüem düýpli nemelerden kesilip gelen oturypmyz da Umyda hanym. Şulary bir goşaýyn dedim. Sag boluň. Hazır ýaňy sözde näme döp geçdiňiz? Nä prezidenti eleşdirme nämesine, ýaşulyny. Her kim kanun boýunça eger bir syýasatdan, ýagny bir döwletiniň, ülkesiniň nämesinden, syýasatyndan nägileligi bar bolsa eleşdirme haky bar her bir adamyň. Soňam her bir adam el degirmezdir. Ýagny prezident nähili kanun boýunça goranýan bolsa, her bir adamam el degirmezdir. Her bir watandaş. Ine, hazir ýaňy aýtdyňyz, prezidenti kanun kanun boýunça, ýagny konstitusiýa boýunça goralýar dediňiz, at-abraý dediňiz. Ýöne adamlary nähili edip goralýar, goranmaly? Adamlar nähili edip goranmaly ýa-da nirä ýüz tutmaly? Mysal üçin. Ine, bu soragym sadece size däl, Arslan ildeş, bu meniň ekranda berýän soraklarym hemme ildeşlerimize. Ýagny şularyň eger jogaplaryňyz bar bolsa kommentariýada ýazyp bileňiz sadece Arslan ildeşimize däl soraklar. Soňra mine şurada ýaňy internet hakynda aýdyp geçdik-de interneti öz bähbiti boýunça ýapdy. Ýagny bar internet ýöne gigabaýty gaty az adamlar ýutuba zata girip hazir köp zatlar ýene ýutubda bilgiler, bilimler, köp zatda ýutubdan öwrenip bolýarlar. Sosial nämeler. Ulgamlar. Şuny da aýdym. Şurada ýene şu zatlara jemgyýetiň jemgyýete elýeter däl. Girip istediğini girip okap, mesela kitaplar bar, sesli kitaplar, köp zatlar, bilgiler bar, şulara girip elýeter näme edip bilmeli, üpjün edip bilmeli özüni. Ine şu ýerde Türkmenistan Konstitusiýasy 16-njy madda bar. Döwlet de ylmyň, tehnikanyň we tehnologiýalaryň ösüşine ýardam edýär. Şeýle hem bu ugurlarda halkara hyzmatdaşlygyny goldaýar. Döwletiň ylmy-tehniki syýasaty jemgyýetiň we her bir adamyň bähbitlerine ýöredilýär. Döwlet ylmyň we tehnikanyň gazananlarynyň önümçilige ornaşdyrmagyna ýardam edýär. Ine, deşler. Ine şu ýerde internetiň ýoklugy ine şu on altynjy maddany bozup oturan. Her bir adamyň, ýagny döwlet de ylmy, tehnikany we tehnologiýany ösüşine ýardam edýär diýýär. Ýöne internet bolmasa nähili ýardam edýär? Näme üçin o ýaşulynyň buýrugy bilen internet ýapyldy? Näme halk söz azatlygyny kullanyp bilmeýärmi? Türkmenistanyň 42-nji maddasynda her kim, her bir watandaş söz azatlygyny kullanyp bilýär. Ine ýaňy okap geçdim, ynsan haklarynyňam on dokuzynjy maddasynda bizeriň kanun boýunça, halkara kanun boýunça söz azatlygymyz bar, koralýar. Ýöne bizere şuny söz azatlygymyzy kullandyrmamak üçin, öz bähbitleri üçin internet ýapyp goýanlar. Ine şu ýerde ýaňy nämeni aýdyp geçdik. Garaşsyzlyk gününi ütketdi dedik. Sadeje garaşsyzlyk güni emes, ýaňy Arslan ildeşimiziň aýdyşy ýaly, ine Gökdepe savaşy bar 12-nji ýanwarda. Ine şunuň gününi hem köp seneleri, günleri, seneleri, baýramçylyklaryň günlerini ütketdiler. Ine mysal üçin Nyýazowyň döwründe aýlaryň atlaryny üýtgetdiler. Nämemiş Gurbansoltan eje, Ruhnama, ýene bilmen bir bir sürü nämeleri bardy. Atlary az ýadymdan çykdy. Şulary üýtgetdiler. Indi azy şu ýerde ene şuny okap geçeyim. Barmy goşjagyňyz bolmasa şu 22-nji madda. Ýok ýok geçmäň Umyda hanym goşjak zatlarym bar. Ilki bilen ýaňky internetiň yzynda neme bar megabaýty az düşük dediňiz tizligi hakykatdan hem dem düşük hemde neme gymmatdyr bizde internet gaty gymmatdyr ýadyňyzda bolsa habarlara hem çykanty telegram habar kanalda ýa HSM habardam ýutubda çykanty Ýyl bir ýyldaky girdejisi internet açyk bolsa türkmen halkynyň näçe milliard dollaram gazanjy bolýan eken internediň arkasyndan. Ýadyňyza düşen bolsa şo habar ildeşler. Ondan soň ýaňky on bir nime haýsy maddany okadyňyz on altyny okadyňyzmy siz oba. Şo taýda hem şu maddada ýazylan zatlaram hemmejigi tersdir ildeşler. Görkezilýän zatlaryň hemmesi hemşedeki hemşeki boluşy ýaly tersinedir bizde. Bar bir kanun diýilse şo ýokdur, ýykykdyr, işlemeýändir. Bu taýda hem ýene-de bir gezek konstitusiýanyň ýykyklygyny subut edildi, edilip geçildi. Öňden hem boluşy ýaly konstitusion gurluşyň ýykyklygyny bu on altynjy madda hem ýene-de bir gezek özümiziň ýaşap duranymyz bilen deňeşdirsek ýykyklygyny subutnama. Hawa, şuny goşaýyn dedim Umyda hanym. Dogry. Indi ine şu ýerde 25-nji maddany okajak. Aý ýok, 25-nji däl. Ine, 22-nji madda. Ýaňy aýdyp geçdim, iň önemlisem Garaşsyzlyk günümizde ine 100 ýyl boldy. Bizleriň 27-nji oktýabr 1924-nji ýyl 27-nji oktýabrda Türkmenistan öz garaşsyzlygyna eýe boldy. Garaşsyzlygyna eýe boldy. Ýöne näme etdiler? Garaşsyzlyk günümizi 27-nji sentýabra üýtgetdiler. Näme sebäpden üýtgetdiler? Öz bähbiti üçin üýtgetdiler. Ine şu ýerde 22 okaýyn, soň goşjagyňyz bolsa goşarsyňyz. Türkmenistanyň Türkmenistanyň özygtyýarly döwlet hökümindäki nyşanlary, döwlet baýdagy, döwlet tugrasy, döwlet senasy bardyr. Döwlet nyşanlarynyň ýazgysy we olaryň peýdalanmagy tertip-kanun bilen kesgitlenýär. Ine, şu ýerde şuny okaýyn, soň ýene bar, siz goşjagyňyz bar bolsa aýdyň hazir. Hawa, goşjagym bar, Umyda hanym, 22-nji maddany okadyňyz-da. Ýaňky döwletiň nemesi tugasy diýdi, ýenem nyşany o bu diýdi. Şonda şo nemede maddada-da. Ilki bilen-ä bilýäňizmi näme aklyma geldi häzir? Nyşany bar bolsa ýaňky nemesi alsoň garaz şola nimeleri-de döwletiň özüniň. Hawa. Näme üçin onda bu Guşgudaki krest dur? Şo türkmeniň özüniň nyşanymy nämesi bu? O näme üçin o taýda duran? Ilki bilen şony baryp ýykmaly diýen aklymdan şoň ýaly zatlar geçdi. Türkmenistanyň nemesine girýärmi o? Näme ol simwolyna girýärmi ýa? Or ýaňky Ýekaterinanyň Saparanyň aýdyşy ýaly nemesi diýip näme ol? Ýužnyý toçkasy-da orslaryň guran ýaňky Ýekaterinanyň guran simwoly şo. Bu taýda bir ýaňky hajy kresti-de türkmen halky däl-demi Umyda hanym şeýle düşünýän serediň şu Özbek bolsun, gazak bolsun, şo milletleriň hem, şo milletler hem biziň astymyzda, ýaňky basgymyzda, zulumymyzda diýen ýaly yşaratlara-ça berýär-de şu ýaňky nyşan, pikir edeliň. Şo topraklar hem meniň elimde, ýaňky meniň sömürgemde diýdigi bolýar-da bu. Ýöne şu taýda hem ýaňky 22-nji madda hem Näme tugrasy, ýene nemesi, senasy bolamy? Şolara garşy gelip duran zat-da bu ýaňky Hajy hem Guşgudäki. Biraz düşüniksizräk boldy. Bagyşlaň ildeşler. Hawa dogry aýyp geçdiňiz. Gaty möhüm bu zat. Ine şu ýerde ýene ýene bir sany madda bar. Konstitusiýanyň birinji bölüminde-de Türkmenistanyň konstitusion gurluşynyň esaslarynyň üçünji bendini okajak. Döwlet Türkmenistanyň Garaşsyzlygyny, özygtyýarlygyny, çäk bitewüligini konstitusion gurluşy goraýar, gurluşyny goraýar, kanunlygy we hukuk tertibini üpjün edýär. Ine, Garaşsyzlygyny goraýan bolsaňyz, näme üçin, näme sebäpden Garaşsyzlyk gününi üýtgetdiňiz? Munuň sebäbi näme? Ildeşler. Näme sebäpden üýtgedildi bu? Öz arzuwyna görä, ýaňy başda aýdyp geçdim, romantiçeskiý fantaziýalaryna görä üýtgedýärler seneleri. Ine şu ýerde ýene bir sany madda bar. Şuny hem okaýyn. Şuňa deň gelýär şu. 15-nji madda. Döwlet milli taryhy, medeni we tebigy mirasy, daşky gurşawyň abat saklamagy, sosial we milli umumylyklarynyň arasyndaky deňligiň üpjün edilmegi üçin jogapkärdir. Hany jogapkär bolsaňyz, ine, näme üçin Garaşsyzlyk gününi tüketdiňiz? Ine, şu uly bir sorak işareti. Uly bir sorak. Näme hakkyňyz bar? Kim size izin berdi? Biziň 100 ýyllap gelip oturan Garaşsyzlyk günümizi üýtgetmeye kim size izin berdi? Kim size rugsat berdi? Hawa, Umyda hanym. Bulara kim bu rugsat berdi? Gowy soraklar berýäňiz. Ildeşler sizem biraz düşünersiňiz özüňizler. Pikirlenip görüň. Asyl maksatlary şu Umyda hanym Türkmen halkyny şo toprakdaky halky şo milleti-de asyl taryhyndan uzaklaşdyrmak üçin edilýän oýunlar-da serediň ýaňky Gökdepe galasynyň güni üýtgedilmesi ýatlama güni şony hiç ýatlamaýarlar Halmyrat aga näçe gezek belläp geçdi ýadyňyzda bolsa çykyşlarynda näme üçin şony üýtgetdiňiz diýip indi bir halkyň ýaňky Taryhyndan uzaklaşdyrmasaň şony sömürip bolmaýar Dawuda hanym. Şonuň ýaly maksatlar üçin. Döwlet milli taryhy diýýär. Milli taryh bolanda ine şu 100 ýyl boldy şu. Ine şu ýyl 100 ýyl boldy şu garaşsyzlygymyza. Ine şuny üýtgetdiler ine. Hawa. Hawa üýtgetdi Piýanka Umyda hanym. Şular üýtgetmeseler bu halk oýanmaýa başlady. Bu bu halk taryhyny öwrenmäge başlady-da. Konstitusiýada hem ýaňky ýazýarlar-a, milliligini goraýar, kepillendirýär, garant geçýär, ýene ýene nämeler edýär diýip, hemmesini ýykyp durlar bir tarapdan. Oturyp oýlanyp görseň. Ýykyp duranam özleri-de, meselem, biz şu zatlary dile getirsek, bizi ýamanladyp, içine atyp görkezýärler. Dogry dälmi? Garaz, bizi ýaňky taryhymyzy öwretmejek bolup otyrlar-da, Umyda hanym. Hawa, bunuň umumy ady näme bolýar? Ildeşler, bunuň umumy ady anarhizm bolýar. Ýagny gorky astynda saklamak jemgyýeti. Anarhiýa bar ýurtumyzda. Gorky astynda. Ine şu ine ildeşler bize birnäçesini bu ýaşulynyň goşa dyrnak içinde ýaşulusynyň buýruklaryny birnäçesini aýdyp geçdik sanap geçdik. Ýadyňyza düşen bar bolsa kommentariýalarda ýazyp geçiň. Bu zatlar gaty önemli, möhüm. Möhüm zatlar. Belki bizleriň ýadymyzdan çykanlarymyz bardyr, siziň siziň bilenleriňiz bardyr. Bu zatlary ýazyp geçmeli. Bu zatlar hemme zat taryha geçmeli. Taryhy bir näme bolup duran hazir taryha geçmeli bu zatlar. Şunuň üçin ekrana çykyp aýdyp bilmeseňizem şu zatlary kommentariýalarda ýazyp geçseňiz ýadymyzdan çykanlar bar bolsa soň ne şu ýazgylarda galjak şu zatlar. Indi esasy maddamyza geçeli. Bugünkü esasy maddamyz Türkmenistan Konstitusiýasy 18-nji madda. Ine köp köp gezek bizler ekranlarda şular hakynda gürrüňdeşlik geçirdik. Ýaňky Nyýazowyň döwründe Onjuk Musaýew diýen adamyň gepleşiklerini geplän ekrana näme mejlise orta çykyp aýdan geplerini näçe gezek birnäçe gezek ekrana çykyp görkezdik. Indi şuny hazir ýene bir gezek ekrana çykaryp görkezeli. Soň şunuň içinde bir birnäçe sözleri bar. Şular hakynda soň şu on sekizinji maddany okap şular hakynda näme edeli. Gürrüňdeşlik edeli. Baky Beýik Serdaryň Gudratygüýçli Beýik Allanyň türkmen topragyndaky wekilidir. Baky Beýik Serdarym Jemşidiň jamydyr. Baky Beýik Serdarym adalatyň ganatydyr. Baky Beýik Serdarym Gudratygüýçli Beýik Allanyň türkmen topragyndaky wekilidir. Baky Beýik Serdarym Jemşidiň jamydyr. Baky Beýik Serdarym adalatyň ganatydyr. Ine ildeşler, diňlän bolsaňyz, aslynda ine şu şu döwürde bir näme döwlet agdarylyşy, konstitusiýa agdarylyşy bolup geçdi. Köp gezek bulary ekranda görkezdik dedim ýaňy. Ýöne şu adamlaryň şu döwürde aýdyp geçen her bir sözüni injelep analiz etmeli bizler. Ine şu ýerde dikkat eden bolsaňyz, şu adamyň ine beýik Beýik gudratly Allahyň ýerdeki wekili diýip aýdyp geçýär. Indi men şu ýerde ine şu on sekizinji maddany okajak. On sekiz on sekizinji maddany okaýyn indi. Döwlet dinleriň we dini uýmagyň erkinligi olaryň kanun öňünde deňligini kepillendirýär. Dini guramalar döwletden aýrydyr. Olaryň döwletiň işine gatyşmagyna we döwletiň wezipelerini ýerine ýetirmegine ýol bermeýär. Berilmeýär. Döwletiň bilim ulgamy dini guramalardan aýrydyr we ol dünýewi hasiýete eýedir. Ine şu ýerde ýaňy aýdyp geçdim. Beýik gudratly Allahyň ýerdeki wekili diýip geçýär. Ine bärde gös-göni, gös-göni din bilen syýasaty garyşdyryp dur şu adam. Ýani Allahyň beýik, beýik gudratly Allahyň ýerdeki wekili demek näme diýmek? Ildeşler. Şu ýerde adamlaryň şu, şu aýdan sözleri bilen adamlaryň, ýani halkyň şu ýerde oturan adamlaryň, şulary izleýän adamlaryň duýgularyny oýnap otyrlar şu din bilen. Dini syýasata garyşdyryp. Ine şu hakynda Arslan ildeş barmy siziň aýtjagyňyz? Men häzirlikçe şuny aýdyn. Bar bar Umyda hanym. Indi bir umumy bir sözlerine girmezden öňde bir umumy bir düşünjämi aýdyp geçeýin. Ýaňky maddaýa. Şo taýda näme diýip dur? Din diýer, ýaňky döwlete uzak bolmaly diýer. Hawa. Diniň dinde diýer, döwlet akyly ýok diýip dur. Ine şu konstitusiýa şo many berýär. Indi izindenem kepillen neme kepillendirýär diýer ýa nemeni aýrylygyny zat diýip. Şo taýda neme-de ýaňky dinde Dinler hemmejem köne bir mifologiýa boldugy üçin häzirki ýigrimi birinji asyryň akylyna, onuň ýaşamaly düzgünine, ýaňky bu çylşyrymly tehnologiçki döwürde dinde bolan neme ýaňky düşünje bolsun şu ýok diýip otyrda şu taýda. Diniň asyl manysy diniň ýerini görkezip dur şu taýda-da. Diniň ýeri o seniň Seniň ýeriň diýip otyr-da dine, aýak ujy-da diýen ýaly neme görkezip dur şo taýda. Hä sen dinmi, din düşünjemi? Seniň ýeriň o aýak ujy-da diýmegi bolýar. 21-nji asyra gabat gelen ýok seniň düşünjeň diýdigi bolýar. Eger-de neme syn eden bolsaňyz-da ildeşler, ösen ýurtlardaky döwlet adamlary, döwlet işinde işleýän häkimiýet adamlary nemeni goşmaýandyrlar, dini düşünje ýa dini söz ulanmaýandyrlar, syn eden bolsaňyz, hakyky döwlet döwlet bolýan bolsa-da. Indi sözlerine geçeýin-de, Umyda hanym biraz injeleýesim geledi düşünjäm boýunça. Döwlet din, dinleriň dedi we dine uýmagyň erkinligini diýýär şo taýda. Olaryň kanunyň öňünde deňligini kepillendirýär diýýär. Bu taýda näme diýjek bolýar ki, ýa näme diýmek diýip düşünseňiz ildeşler, sen hristian bol, islam dini bol ýa buddizmmi, şamanizmmi bilmedim, jöhitlikmi, haýsy dine uýsaň uýup ýaşa diýýär. Hiç tapawudy ýok diýer-de. Esas bu taýda sen ýene molla bol, müftüsi, hajy bol, kim bolsaň bol diýer, kanunyň öňünde sen deň diýer-de. O ony hem ýaňky döwlet kepillendirýär diýip konstitusiýada girizilipdir. O dini guramalarda döwletden aýry. Sebäp dinde ýaňky döwlet akyly ýok-da. Döwlet düşünjesi ýok bu dinde. Sebäp din 15 asyr mundan öňki, 2000 ýyllar mundan öňki düşünjeler barda bu taýda. Häzir mene ildeşler meselem de Umyda hanym siz meselem ýazmaýy bilýäňiz dogrymy, okamaýy bilýäňiz, sany tanaýaňyz. O döwürlerde ýaňky adamlarda ýazmasy, okamaýy bilmeýäni üçin olara kanun näme, häzirki ýaly konstitusiýa näme bu düşünjeleri ýok bolany üçin bu konstitusiýada gezip bir ýaşadylan bir döwür bolupdyr-da dini düşünje. Muny hem bolsa näme ynamym meniň ýenem bir zadym diýip owadanlap taşlapdyrlar. Indi ondan soňky Döwletiň dedi bilim ulgamlary dini guramalardan aýrydyr diýýär. Serediň bu gaty ullakan bir zatdyr ildeşler. Diniň diýer bilim ulgamyna dini guramalar aýrydyr diýýär döwletden-de. We ol dünýewi häsiýete eýedir diýýär. Indi dünýewi häsiýeti diýdigi şeýle bolýar. Bütün dünýäde hem ýaňky dinler Dinlerde 21-nji asyryň akyly ýok diýdigi-de, şony bilime ýanaşdyrmaly däl diýýär. Ýa döwlet adamlara şuny ulanmaly däldir diýýär. Ýa-da şuny ulanan adam gös-göni jenaýat edip duranyny madda bilen, ýaňky haýsy madda şu on sekizinji madda bilen belläp dur-da şu taýda. Dini döwlete garyşdyrmak jenaýat diýdigi bolýar. Konstitusiýa boşuna girizilmedi şu din düşünjeli, döwlet düşünjeli aýry-aýry edip görkezilen ýerleri. Konstitusiýa şonuň üçin goýulýar. Dinden döwlet aýrydyr, o döwletiň akyly üstündir diýmegidi. Muny garyşdyran adamlar jenaýat etdigi diýdigi bu. Konstitusiýa şonuň üçin goýulýar-da. Şunuň ýalyrak şu on sekizinji maddaya goşjagym Umyda hanym. Aha, sag boluň. Ine şu ýerde birnäçe gezek ildeşlerimiz şu Onjuk Musaýew hakynda gürrüňdeşlik eden wagty aýdyp geçdi. Onjuk Musaýew aslynda ateist bolan. Ýöne bu ýerde gös-göni gös-göni halka ýüzlenip şuň ýaly däp duran-da, ýagny beýik gudratly Allahyň diýe ýerdeki wekili, ýagny pygamber diýmek manysyna geler-de ýerdeki wekili bolsa. Gös-göni Nyýazowy pygamber etdiler. Bu ýerde şu ýerde ekran näme zalda oturanlaryň hemmesi şuňa el çarpdy. E, soňam şu ýadyňyza düşen bolsa, Nyýazow şu döwürde ene Käbäge gidip geldi, ak aklara bürenip Käbäge gidip, ýagny e, hajy bolup geldi. Ine şu ýerde şu e, gös-göni ýagny jemgyýetiň duýgulary bilen e, e, inandyryjy bir näme etdiler-de şu ýerde namaz okan ýaly edip, e, dine uýan ýaly edip, halk, ýagny jemgyýeti, toplumy özüne ynandyrdylar. Ine, şu gös-göni syýasat bilen dini garyşdyran bolýar. Ine, şu ýerde şu on sekizinji maddany gös-göni bozup otyrdylar şolar jenaýat edip, edipdiler şu şu döwürde. Ýöne halk şu wagtlar näme, näme desem, bu zatlara köp akyl ýetirmän wagtlarymy, şunuň ýaly bir döwür, döwri geçdi. Hazir Ýadymdan çykyp bir näme döwri boldy dediler. Ýeňiş ildeşimiz aýdyp geçerdi ýadyňyzda bolsa. Şuny az ýadyňyzda. Owa, aýdyp geçdi de meniň hem az aklymda dura ýok. Dini sömürdiler-de Umyda hanym şo döwür bizde-de. SSR bölünen wagty şu näme agdarylyşyk bolan wagty şurda adamlar näme bolanynam düşünmün galdy-da bärde soňam şu ýerde ýaňky ine şu on sekizinji maddada ýazylyşy ýaly bärde ine şu Onjuk Musaýewiň ekrana çykyp şu zatlary aýtmasy resmen adama ýa topçul toplumy jemgyýeti din bilen duýgulary bilen oýnadylar dini sümürdiler şu ýerde şuň ýaly dep aýdyn. Hawa, şonuň yzy yz ýany bilenem özleriniň döwlet däldigini ýenem bir gezek subut etdiler-de şular Umyda hanym. Konstitusiýada ýazykly durana din döwlete ýanaşmaly däl ýa bilim ulgamyna girmeli däl diýip, a bular bolsa göni dini duýgyny garyşdyryp ýaňky döwlete Din nemeni kesinlikle kesinlikle din şu mejlise girmeli däl. Şunuň gapysyndan girmeli däl mejlisiň. Ýöne bular açyk-açyk ekranda, nämede, köpçüligiň içinde şuň ýaly ine Nyýazow Allahyň diýýär, munda hem Allahyň beýik gudratly diýýär, ýerdeki wekili diýýär. Ine soňam bärde ine hazir eşidip otyrys-da çagalary ýurtuň içinde okuwlar nämelere, metjitlere ugradýarmyş, şuň ýaly nämeler çykyp başlan adamlar-da, ine şöyle men şu on dokuzynjy maddanam okap geçin-de, şunuň üstünden birazjyk durup geçeli. Syýasy partiýalaryň we dini guramalaryň, jemgyýetçilik birleşikleriniň we gaýry gurluşlaryň tagdym ulgamy raýatlar üçin hökmany häsiýetde eýe bolup bilmez diýýär. Ine şu ýerde şu zatlary hiç kim bir din dini bir zorlama diýen bir zat ýok diýýär. Şu ýerde men şu manyny çykardym diýýär. Ýagny jemgyýetçilik birleşikleriň, gaýry gurluşyklaryň diýýär. Dini guramalaryň. Ýöne häzir Türkmenistanyň içinde näme diýýärler? Gyz çagalara köplençem basgy edýärler, ine kapanmaly diýip. Saçyňy görkezmelemez. Soňam oglan çagalary hem metjitlere ugradýarlar. Kuran okatmak üçin, Kuran öwretmek üçin. Şuň ýaly häzir eger ýol berseler, ýol berseler okuw okuwyň bilimiň içine hem goşjaklar. Ýöne häzir bular näme diýelim, ýuwaş-ýuwaş gelýär diýeýin-de, şuň ýaly düşündirin. Birden gelmeýärler, ýuwaş-ýuwaş şuny hem goýjak bolup otyrlar. Buny ine häzir Türkmenistanyň içinde Afganistanyň wekilleri, goşa dyrnak içinde Afganistanyň wekilleri deýin, talibanlar aýak açyp başlansoň köp häzir şu din nämesi köpelip başlady, dine basgy. Ýöne muny hiç kim bir şahsa hiç kim zorlamaga haky ýok dine. Her kim öz isteýi bolmaly dine. Arzuwy bolmaly dep düşünýän. Meniň öz öz düşünjäm bu. Hiç kim hiç kimi zorlamaga haky ýok. Ýok, oba Umyda hanym, arzuwa gerek däl-de oňa neme. Indi şu taýda serediň, şeýleräk bir zatlar düşündim-de. Diýmek häzir menä şu HSM habaryň. HSM kanalyň daş töwereginde bir topar kanallar barda. Şolar diňe gije gündiz ýaňky näme bismillah maşallah ýene bir zatlar diýip şoň ýaly sözler ulanyp halkyň aladasyny edip ýörýän ýaly adamlar şu sözleri gaty kän ulanýarlarda. Diýmek bu taýda ýene-de olaram halkyň aladasyny eden bolup dini tarapa ýatyryp otyrlarda şo adamlar. O ildeşlerimiz düşünendir kimlerdigini. Bu taýda ýene-de ýaňky konstitusiýanyň işlemejekdigini, onuň üstünde ýene din bilen halky oýnajaklyklaryny, manipulýasiýa etjekdiklerini şu wagtdan şol şol adamlar görkezip duranda. Biraz düşünmändiňizem, düşünmeýänem bile bolup bilendiriňiz ildeşler. Düşünmeklik üçin şeýleräk bir neme getirip aýdaýyn. Ine meselem, häzir şu HSM kanalyň daşyndaky kanallar bardyr. Şolar gaty kän raýat diýen sözi ulanýandyrlar. Raýat diýen sözüň hem manysyny bilýäňiz. Goýun, janly, haýwan ýa-da süri diýmek-dä. A bular dürkana halkyň aladasyny edýän bolsalar näme üçin onda gije-gündiz raýat, raýat diýen sözi ulanýarlar? Hawa. Haýsysyna neme etseň raýat diýen sözi ulanyp oturandyrlar. Diýmek bu taýda ýaňky raýat diýen sözi dini sömürýänler halkyň, ýagny ýurdumyzyň aladasyny edýän adamlar däldigini bular ýene şu taýda subut edip otyrdy. Şonuň ýaly bolady Umyda hanym, ýaňky Onjuk Musanyň dini sömürişi ýaly. Kim o Allalyň näme ýerdäki wekili bolar ýaly. Nyýazow kanaka maşgaladan, kanaka adamyň enäniň çagady, çagasylygyny aýdylyp geçildi çykyşlarda öňki. Şonuň urwinindäki adamy Allanyň ýerdäki wekili bolýan bolsa bilemok başga näme diýjegimi bilemok ildeşler. Serediň ýadyňyzda bolsa aýdandyrlar menä gulamda galan bir nemeler barda ruhnamany ýerde goýma günä bolady zat diýip serediňä onuň bir ýazan kitaby nämelere deňäpdirler o bizi. Bizi şo dereje mankurtlaşdyrypdyrlarda. Häliem dowam edip otyrlar şu sözleri raýat ýaňky sözleri ulanyp ondan soň ýaňky dini duýgular bilen adamlary oýnap. Ýa Merdan Meredow ýaňky ildeşimiz kärdeşimiz köp aýdady-da. Dini duýgy ortaya gelen wagty adamy dogry karar alyp bilmeýärdi. Serediň boşuna siziň diniňizi ýaňky duýgyňyzy oýantyrmaýarlar bular ildeşler. Bular spesialno edýärler şony ştob siz dini duýgyňyz oýanan wagty dogry karary alyp ýaňky kim duşmanyňyz kim dostuňyz muny saýgaryp bilmesizde ýerine goýup şo zatlar üçin ulanylypdyrlarda bu taktiklary. Men şuny goşaýyn dedim Umyda hanym. Ýa bir söz ýadymdan çykdy dedim ya infariýa döwri. Ýani şu SSR bölünen wagty şu Nyýazowyň döwründe ýani halk bir oýanyp, öz erkine näme etjek wagty-da, şu wagty adamlary basdyrmak üçin şuň ýaly dinleri, din, ýagny ateist adam gelip, dini orta goşup, sen bizleriň Allahyň wekili, ýerdeki wekili diýip, şuň ýaly adamlaryň duýgularyny oýna näme eden-de oýandyrjak bolup, näme edip, şuň ýaly bir manipulýasiýa nämeni geçiren adam dini. Owa Umyda hanym serediň eýforiýa döwri diýdiňizde indi her kim öz bir ýaşaýan sferasyndamy ýa öz nemesinde derejesinde bir akylynda galan zatlar bolarda bize o döwür çagatykda emma şuny bilýände şu eýforiýa döwründe ýaňky gaz geçmeye başlady. Ýurduň içinde obalara zatlara mellekler paýlanyp başlady zat etdi. Gaty köp şoň ýaly 93-nji ýyllarda köp boldy özem şu gaz çekip ýaňky 94-de ýerler mellek ýer paýlanyp zat edilip garaz şonda aklymda galan bir zat bardy-da bu temadanam uzakrak bolup biler ildeşler. Şonda diýil diýdiler ki parowoý otopleniýe bardy ýa şu öýüň içine neme turba geçirip geçirip bolýandygyny obanyň halky şo wagtlar neme geçirip başladylar-da, şo wagty kimde puly bar bolsa, öýüne ýaňky parowy otopleniýe çekip başladylar. Şo wagty diýdiler ki, mene ýaşap bolýan ekeni şunuň ýaly hem diýdiler. Ondan soň näme diýdiler? Banýa kurdular özlerine. Ýaňky oba ýerindäki indi garyndaşlar zatlar bardy-da. Soň düşünýän bulara-da. Şo döwürler nädip bular? Bular ýaňky banýany gyşyna zada gidýän ekenler, näme aly? Obşi banýalara gidýän eken, Çärjewde näme bar-a, o Družba parkyň ýanynda banýa bardy. Şoňa gidip ýuwunýan ekenler, serediň-ä. O nähili adamlar özüne banýa kuranyna begenişip zat edip, şony şol zatlary dile getirdiler-de. Şondan aklymdan galandan aýdyn dedim şu eýforiýa döwürlerinde bir kiçijik bolsa hem şuny dile getirin dedim. Şu gazy hem kim getiren? Ine düýn gepleşinde aýdyp geçdi Sapar Yklymow. Şu wagty, şu döwürde Sapar Yklymow gaz getiren. Ýa-da näme boldy soňunda? Hawa, ýurdy näme diýdiler al, ogry diýip ýaşulyny zat etdiler-ä, näme al, ýurtdan kowupdylar. Aslynda hemme işi şu Sapar aga eden. Aý kän aýdyp geçdi. Gelen turbalary goýmaýan ýer ýer tapmandyrlar-a. Ine şo döwürler biziň konstitusiýamyz, kanun, hukuk hemme zat ýykylan başlaýan döwürleri şo döwür ekende halkymyz bu zatlara ünüs bermen, dikkat etmen şo wagtlaram boş berip geçipdirlerde ýagny ki hazirem köp ildeşlerimiz şoň ýaly häsiýetde bolup otyrlarda edil şo döwrüňki ýaly. Kommentariýalara aýdyp geçdiňizä meniňem köp öňümden çykýar. Köp ildeşlerimiz şunuň ýaly bir süreleri ýazan bolýarlar Kurandan bir zatlar ýazyp ýöne düşünip näme ýazylany belli däl onda. Hemme arap arapça bilmeýär. Näme ýazany belli däl. Şulary ýazyp geçip adamlaryň ýagny duýgulary bilen bir nähili desem manipulýasiýa edýärler. Soňam şu 18-nji madda ýene bir zat goşjakdy, ýene şu Konstantinawiýa ülkeleri bar. Konstantinawiýa ösen döwletler. Ýene Finlýandiýa, ýene şu Şwesiýa, Şweýsariýa, şu şu döwletler din bilen syýasaty garyşdyrmaýarlar. Şu döwletler nähili ösüp giden? Din bilen syýasaty garyşdyrmany üçin. Diniň özüniň ýeri aýry, syýasatyň ýeri aýry. Hiç haçan şu ösen döwletlerde, ýagny kanunyň ösen ýerlerinde hiç haçanam din bilen syýasat garyşmaýar. Ýa mejlisiň mejlise girmeýär. Hawa, ildeşler şu on sekizinji maddany okasaňyz ýawaş-ýawaş düşünip başlaýaňyz ýaňky dini aýryp ýerini aýry goýanlaryna, bilimiň içine girmäge haky ýoklugyna ýa-da ýaňky dine hiç kimiň bu dine uýýan ekeniň sen diýip başga o bir inançda. Şony şonuň ýaly edip şoňa garşy bir zatlar neme etmezligine garaz şu on sekizinji maddany okasaňyz gaty köp zat bar içinde düşünýäňiz ildeşler. O sen tapawudy ýok haýsy dine uýsaň uý o bir inançdyr diýip geçilýär. Emma bizde muny ýaňky propagandistler serediňä nähili ulanyp otyrlar. Halkyň garşysyna aslynda halkyň peýdasyna diýip eden ýaly edýärlerde tam garşysyna edýärler. Ene, mesela, ýaňy Nyýaz döwrüni aýdyp geçdik-de Onjuk Musaýewi. Ýöne häzirem ine, häzirki goşa dyrnak içindäki prezidenti haja gidenlerini wideosyny, suratlaryny paýlaşýarlar. Ine, hajymyz, Serdarymyz, hajymyz diýip, şunuň ýaly suratlary paýlaşsaň, jamynyň, metjidiň öňünde oturyp, dua edip oturanyny paýlaşýarlar. Şunuň ýaly hemme ýer, ýagny TikToka girseňem, YouTube'dam hemme ýerde şular-da. Ine, şular ine şu adamlaryň, ýagny jemgyýetiň duýgusyny näme edýärler-de şular. Syýasat. Sen syýasat adamy sen. Eger diniň, dine ynanjyň bar bolsa, sen ony ekrana çykyp görkezmeye ýa bolmasa köpçülige ýaýramaga gerek ýok. O din diýen zat, ýagny Allah bilen adamyň arasyndaky bir dialog. Ony sen ony çykyp magtap, men ine ak aklara bürenip, men ine hajya gidip geldim ýa bolmasa men ine hajy boldum diýip, ony ekrana çykaryp görkezmäge gerek ýok. Ony hiç bir magtamaga gerek ýok ekrana çykaryp. Ine şuny ýaly edip adamlaryň duýgusyny oýnaýarlar. Ine men ine hajy bolup geldim-de, näme Käbä gitdim, hajy bolup geldim. Men ine sizlere sizlere ýalan geplemeýän, ine sizleriň hakyňyzy ýemeýän diýen manyda şuny ýaly edip görkezýärler. Aslynda bambaşga zatlar bar munuň aşagynda ýatan. Hawa, Amida hanym. Diňe halky. Bir zat etmeli bular söndürmeli şu özüniň hökmürowanlygyny bular döwrüni uzaltyrmak üçin her zat ederler Umydahan. Halkyň garşysyna näme bolsada ulanarlar halka nähili zyýan boljak o gelejekde munuň zyýanyndan beren zyýanyndan nähili bir çykmaklygy bar kyn ýoly çykmaklygyda o nähili ýitgileri berjek bu zatlary hiç düşünmeýärlerde. Döwlet guruksyzlygyny ýene-de belli subut edip otyrlar-da özleri Umyda hanym. Ýazýarlar bu taýda konstitusiýada, yzyndanam şony tersine edýärler. Döwlet guruksyzlygy-da ýene-de jenaýatkär topar bular. Ony-da özleri subut edip otyr. Aslynda din diýen zat bir görünmez bir kuýuda, onuň yzy nämesi ýok, onuň görüp bolmaýar o kuýuny. Ýöne bir köp dine girmeýän istemeýän buň ýaly bir agyr temalar bular. Diniň içine girseň çykyp bilmeýäň. Ýöne hazir 21-nji asyr artyk hemme zat internetde gözýetimi gözýetim ulalan näme adamlar Şahyrlaryny okaýan adamlar, şuň ýaly bir artyk düşünjesi ütýän adamlar bu zatlary görüp bilýär 21-nji asyrda. Ýöne görüp bilmeýän adamlar bar. Gaty gynandyryjy. Bir gara kuýa, çuňňur bir kuýa düşen ýaly-da. Görüp bilmeýän adamlaram Umyda hanym şeýle soraklar berip başlapdyr, sag bolsun ildeşlerimiz. Eý diýdi, neme, e men bir mollany tanaýan diýdi, diňe adamlaryň hakyny iýer, ýene bir zat edýär, ýa baran ýerinde pul soraýar diýer, ýa ondan başga-da näme üçin diýdi, ýaňky mollalar diýdi, halkyň şunça azap görüp ýörenini diýdi, ýaňky baryp aýtmydylar, köpçülige çykyp aýtmydylar, bular naborot tersine diýdi. Ajy öýle oturan bolsam ýene-de şükür et dep aýdaýdy. Zat diýip halkymyz şeýle soraklaram berip başlapdyr. O begenýänem. Hawa. Çünki ine YouTube, TikToklarda köp ýerlerde paýlaşylan menem birnäçe gezek şu bilen näme boldum-da garşylaşdym. Maňa köp näme boldy şu TikTokda wideolaryma. Ine şu bir minutlyk, üç minutlyk wideolar paýlaşýarlar şuň ýaly nämemiş zenan maşgala oň ýaly geýinmeli zenan ýany zenan köprägem zenan maşgala köp näme edýärler baskı edýärler. Ine şu şunu şunuň bilen ýany halkyň toplugyň köpçüligiň ýany jemgyýetiň beýnini ýykaýarlar. Aslynda garasaň Ýöne ýaňy aýtdym, ösen döwletlerde bu zatlar hiç näme garşylanmaýar. Gowy garşylanmaýar diýip. Hawa, Ümide hanym, şu ýaňky serediň girmeýäs diýesde ýene-de aýtmasaňam dogry gelmedi-de Ümide hanym, halkymyza bir bilenlerimizi paýlaşmak möhüm zat-da. Bir ene gorkak bolsa çagasyny gorkak edip ýetişdiredi-de. Jahyl bolsa jahyl edip ýetişdirdi. Ene serediňe men häzir gorkak enelerden bolan çagalar biz. Gorkymyzy döýüp bilmin. Ýaňky u syýasat hakda gürrüň etseler toba et diýerler oňa serediňe. Gorkak enäniň ýetişdiren çagalary-da şular. E ynanmy siz syýasat hakda gep gitdi neme. Bir sapar bir ildeşlerimiz bilen bir ýerde işli oturandyk bir özümiziň türkmenistanly bir ildeşimiz geldi. Bu bunuň bilen bir syýasat hakda gürrüň etsek, ýaňky syýasatdan gürrüň etmeýsine, gorkunjysyna biabraýlyk edip otyr biziň üstümize. Eý, waý, biz korkmaýan eken-ä muňa sered-ä, bu näme üçin biabraýlyk edip oturan-da? Ýaňky syýasatdan gürrüň gidende biabraýçylyk eden erkegi gördüm diýsem dogry geler-de. Şonuň ýalyrak. Ine şuny ýaly ildeşler, ine maddalary okap berdik bir-bir. Sizem öz pikirleriňizi, düşünjeleriňizi ýazyň şular hakynda. Bizlerem ine bildiklerimizden, okanlarymyzdan siziň bilen paýlaşýas. Sizlerem kommentariýalarda ýazyp geçiňler. O ildeşlerimizde-de indi biraz neme edip başlaýandyr, diňläp duran ildeşlerimizde ýaňky hakynyň barlygyny, konstitusiýa bar, bu zatlary öwrenip, bunuň ýykylandygyny biraz has-da golaýlaýandyr-da gözýetimi zady düşünmesi, hak-hukugyňyzyň eliňizden alnandygyny, bularyň siziň hak-hukugyňyzy eliňizden almaýa hakynyň ýoklugyna, bularyň edip oturan işleri ýaňky jenaýatdygyna, siz ildeşler haklydygyňyza, bularyň ýaşadyp oturan syýasatynyň içinde ýaşap durup. bulara garşy tepki bermegiňize ýa şu edilip oturan jenaýatlary dile getirmegiňize biraz kän zatlar biraz bir ýerine oturyşyp başlaýandyrda konstitusiýa düşünjeler. Bular dep Bular dep sanap geçenleriň hemmesi halkyň hasabyna ýaşap ýörýärler. Ine hak hukuk goraýjylar, mehemeler, kanun çykaryjylar, soňam goşa dyrnak içindäki prezident bile halkyň hasabyna ýaşaýan adam. Halkyň hyzmatkäri şular. Şu ýerde indi tamamlaly. Wagtymyzam boldy. Köp sag boluň Arslan ildeş geleniňiz üçin. Ildeşler sizem köp köp sag boluň. Indiki gepleşikde görüşýänçäs. Hoş hoş sag boluň ildeşler sag boluň sizem. Sag boluň Umyda hanym.